Yeddilen jübelek hormatly Molla Abdurrahman ahun tenglitana taqsirin namaz cumanın izinden ihtiyat zuhur ihtiyat pişin oqimal dal diýse Wahabidur diýen sawtisynyň jawabiyesi. Cumada revatipler gerek değil. İhtiyatı zuhur okuymak doğru değil diýse bilin şol Vehhabidir. Hamidan we musalliyan hormatly ahun dadamiz Molla Abdurrahman ahun tenglitana taqsirler aýtýar namaz cumadan soň ihtiyat zuhur oqimal dal diýse Wahabidur diýip merdumleri kette iştiba taşlıyor ki İhtiyat zuhur barada Hanafi mezhebin fuqahalarynyň aýdan sözlerinden habar alman Wahhabiyetni merdumga marifiyetjek bolup merdumni iştiba taşlap durlar. Fuqahay Ahnaf tahrir etdirler ki qaýsy bir jaýyň şäher bolmaklygynda şek bolsa, ol taýda ihtiyat zuhur oqimaly diýip durlar. Hemçinan sahibi Muhyit şöyle tahrir edipdir. ثم في كل موضع وقع الشك في كونه مصرا وأقام أهل ذلك الموضع الجمعة بشرائطها فينبغي لأهل ذلك الموضع أن يصلوا بعد الجمعة 4 ركعات وينون بها الظهر احتياطا حتى إنه لو لم يقع الجمعة موقعها يخرج عن أحدة فرض الوقت بإداء الظهر بيقين. المحيط البرهاني 2 جلد 439 صفحة. Ondan soň her jaýdaki waqy bolsa şek şol jaýyň Misr bolmaklygynda we qaim etse şol jaýyň ähli jum'any şertleri bilen fes munasyp bolýar şol jaýyň ähline okumak jum'adan soň 4 rekat we niýet etýär şonuň bilen zuhurny ihtiyat ýüzünden. Hatta eger waqy bolmasa jum'a öz jaýynda çykar wagty fardyň öhdesinden zuhur eda etmek bilen bil ýaqin. Sahibi Muhyit'in fetwasyna binaen qaýsy bir jaýyň Misr ýani şäher bolmaklygynda şek bolsa, ýani şäher mi ýa dälmi, ol jaýda ihtiyat zuhur oqimalydyr. Eger qaýsy bir jaýda namaz jumanyň tamam şert we şeraýatlary tapylýar, ol taýda ihtiyat zuhur oqimal däl diýip fetwa beripdir. Fuqahay Ahnafyň berjeste muftileri, hemçinan Ebu Hanifa Thani, Allame Ibn Necim Misri Hanafi mutawaffa 970 Hicri tahrir edipdir. في زماننا من المفسدة العظيمة وهو اعتقاد الجهلة أن الجمعة ليست بفرض لما يشاهدون من صلاة الظهر فيظنون أنها الفرض وأن الجمعة ليست بفرض فيتكاسلون عن أداء الجمعة فكان الاحتياط في تركها وعلى تقدير فعلها ممن لا يخاف عليه مفسدة منها فالأولى أن تكون في بيته خفية خوفا من مفسدة فعلها والله سبحانه الموفق للصواب. البحر الرايق 2 جلد 252 صفحة. Yani ihtiyat zuhur oqimak bizleriň zamanamyzda kette mufsidege baýys bolýar. Ol şuldur ki efrad bi habar pikir etýärler namaz juma farz däl diýip, belki ihtiyat zuhur farzdyr diýip. Lida namaz jumany eda etmeklige ähmiýet bermiyorlar. Lihada ihtiyat bu şekilde namazy okymazlykdadyr. Eger qaýsy bir adam hallasa okymaklygy ýagşy oldur ki üýünde hop ýok ýsa. Hem Ebu Hanifa Thani, Allame Ibn Necim Misri Hanafi namaz cumadan soň ahir pişin niyet bilen okulayan namazda Hanafi mezhepde ona asıl we bünyat ýok diýip ýazypdyr. وقد ظهر بما ذكروه أن الأربع التي تصلى بعد الجمعة وينوى بها آخر ظهر عليه لا أصل لها في المذهب لأنهم نصوا هنا على أن المعتكف لا يصلي إلا السنة البعدية فقط. البحر الرايق 2 جلد 528 safha we tahqiq zahir boldy. Ol zat bilen zikretdiler beşek 4 rekat namazy ki okulýar jumadan soň we niýet edilýär şonuň bilen ahiri pişin ýokdur. Asyl wudip şoňa mezhepde ýani mezhep Hanafida. Şonuň üçin ki tasrih etdiler şol jaýdaki beşek mu'takif okymyor meger namazdan soňky sünnetleri bes we başga namaz okymyor. Şol şekilde Kitabul Fiqh alal Mezahibil Erba'da ýazypdyr ki eger ihtiyat zuhur okuyjak diýse üýde okuymak ýagşydyr diýip. والأفضل أن يصليها في منزله حتى لا يعتقد العامة أنها فرض. كتاب الفقه على المذاهب الأربعة 1 جلد 332 صفحة. ويغشي şuldur ki okuymak şol ihtiyat zuhurny öz üýünde täki akide etmedi ýani amma beşek şol ihtiyat zuhur farz diýip. Oşul şekilde Mecmuul Enhur'da sahibi Mecmuul Enhur ihtiyat zuhrun fetwasy merjuh diýip kabul edipdir. Ve kullu zalika merjuhun fela ya'ulu alayhi kema busita fil bahr. Mecmuul Enhur 1 jilde 248 safha. Ve şonuň hemmesi merjuhdur. Bes etimad etmiyor faqih şoňa hem çunaniki wesi getirildi bahrda. O şekilde Allame Haskafi rahimahullah ihtiyat zuhruna hilapy mezhep karar berip dur mana eşdiňler.
فيصلي بعد آخر ظهر وكل ذلك خلاف المذهب فلا يعول عليه كما حرره في البهر. فتوى شامية برلنجي جلد 590 صفحة. بس أقير جمعة صن آخر ظهر وشنون همثي خلاف المذهب تر. بس اعتماد etmiyor فقيه شوها هم چنانيكي تحرير شن بهرده. علامة ابن العابدين شامي رحمة الله عليه لكن أهل ترجيح دندر يذبطر احتياط ظهر أقيمقن مستحب ديب وينهم أيدبطر كي جهرن أقيمير بلك خبيتن öd üyünde أقار أول خواص المسلمين için. نعم إن أدى إلى مفسدة لا تفعلوا جهارا والكلام عند عدمها ولذا قال المقدس نحن لا نأمر بذلك أمثال هذه الأوامر بل ندل عليه الخواص. فتوى الشامية برلنجي جلده 596 صفحة. هو اگر باعث bolsa müfsidege yani akide haraplığa namaz cuma farz değildir ihtiyat zuhur farz deyip avamların akide etmekliğine meselen okuymuyor cehren merdimge bildirip ve kelam şunu okuymazlıkta oşul cehetli aytti Allame mukaddisi bizler emretmiyor şol ihtiyat zuhur bilen şol avamların mengdeşlerine belki delalet ettiyor şuna hasları. Oşul şekilde sahibi Durrul Muhtar ihtiyat zuhur okuymadlığa kança defa petva berdim deyip aytıyor. وقد افتيت مرارا بعدم صلاة الأربع بعدها بنية آخر ظهر خوف اعتقاد عدم فرضية الجمعة وهو الاحتياط في زماننا وأما من لا يخاف عليه مفسدة منها فالأولى أن تكون في بيته خفية. Durrul Muhtar برلنجي جلد 589 صفحة. وتحقيق petva berdim kança mertebe 4 rekat namazın yokluğuna namaz cumadan son ahir pişi niyet bilen namaz cuma farz değil deyip akide etmeklikten korkan cihet. Oşol yani ihtiyat zuhur okuymazlık ihtiyattur bizlerin zamanamızda. Ve emma ol ademi ki korkulmasa ona müfside besi yaxşı şoldur ki okar üyünde hupya. Ve yine hem Mufti Muhammed Kifayetullah Dihlevi sahip rahmetullah aleyh aydıptır ki avamlar için ihtiyat zuhur okuymak mucibi fisad akidedir deyip yedipturlar. Eksar avamlar için ihtiyat zuhur mucibi fisad akidedir. Şol cihette ihtiyat zuhurun cevadına petva vermek caiz değil. Kifayetul Mufti 5. cild 255. safha. Binaen hormatly ahundadımız Molla Abdurrahman ahun tenglitane taksir bolsa ihtiyat zuhur okuyumiyonu Vahabi marifi edip durlar. Ve halanki ihtiyat zuhur bizlerin mezhep başımız Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan ve onların şagirdleri Hazreti İmam Ebu Yusuf rahimahullah'dan ve Hazreti İmam Muhammed rahimahullah'dan ihtiyat zuhur okuymalı deyip sabit değildir. Belen taidildeki ihtiyat zuhur hilaful mezhep deyip yani mezhep Hanefi'de İmam Azam sahipten ve iki şagirdlerinden menkul değil. Ahundadımız bolsa Hanefi fıkhın fetavalarına qaraman belki avamun nasları hoş etmek için ihtiyat zuhurne vacip yani karar verip her kim ihtiyat zuhur okuymalı değil deyse Vahabidir deyip Vahabiyet tapanı urup durlar. Bolmasa ihtiyat zuhur vacip değildir. Belki qaysı bir jayda namaz cumanın şert ve şeraitleri tapılmasa ihtiyat zuhur okuymak akallan mustahaptır. Mustahabın hükmü şoldur ki etsen sevap etmesen günahkarlık yok. Hem çunani ki Allame Şami'nin tahqiqi hem şoldur ki Petevai Şamiye'de şöyle yazıptır. Ahundadımız bolsa ihtiyat zuhurne vacip yanak ona mertebe verip ihtiyat zuhur okuyumiyonu Vahabi marifi edip durlar. Bul iş qatı iştibahtır ve sarih yanlıştır. Bayat ahundadımız gelecekte bul fetvasından rücu edip ecr cezil Hudavand Mutaal'dan ahs etseler ve minallahi tevfik.